Gowsa sen maňa duşma edidim. Dostum ýüregimde derde aralaşýa. Ýada düşýä geçip giden şol günler. Gece yatıp bilmän daňa garaşýan. Senin men hakda edýän pikirin. Bilmedim. Ýalňaşmy ýa-da dogrumy? Ýöne bir aýrylga duş eden şu mykdalyň ýakymsyzja ögrümi? Göwni degen bolsam bagşla meni. Eýinjalyp bilmene günäm ötmeseň, bu ýagty jahanna ýaşalýan şagy edidim. Sen bagtyň küle çökmesin. Adam ýeke gedek gelýär bu dünýä. Şonuň üçin hiç kinleri bolmasyn. Senmi? Ýa-da menmi ýalňyşlyk eden? Gel şunu ikimiz göwüni almaly.